بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك يا ذا العرش العظيم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين تاج الأنبياء شفيع المذنبين محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك Ýaradan Beýik Allah Tebärek we Teala taat-u ybadatlaryňyzy, haýyr-dogalaryňyzy, ihsanatlaryňyzy lutf-u keremi bilen kabul edip-de, iman baýlygynda Mähebbet, süýjülik, halal çörek we emniýet amanlyk ojagynda güler ýüzlüňiz solmasyn. Allah Taala Kurany Kerimde aýdýar, Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما Hudaý Tagalaň gudrat kelamy şu. Her kim amely salyh etse, her kim bir gowy iş etse, özi-de Hudaýa, pygambere, kyýamada imany bar bolsa, Fela ýahafu zulmen we la hazme, hiç gorkmasyn diýipdir, sogabyndan dagy kemelermika diýip. Sogabyndan dagy kemeldilermika diýip, ýa bir adamyň günäsiniň üstüne dagy artdyrylarmyka diýýämasyn diýipdir. Muň özüne bir Hudaýa şükürlik gerekdir. Her kim özüniň edişine görä tapjakdyr. Hudaýa köp şükür. Elhamdülillah. Her kim özüniň päline görä Hudaý jeza berjekdir. Bu eden işine görä. Hudaýa köp şükür. Elhamdülillah. Bir gün ba adamyň sogabyna sogap edip padaş berilýärdi. Bu dünýede köplerçe ýerde, hatda birniçe ýerde gowy adamlarda bilmänşik bolýarda. Mahşer meýdanynda o jüre däl. Hudaýyň ýanynda o jüre däl. Bu dünýede kä wagtda bir gowy adamlarda bar, aýdamaly ýerleri, bilýän ýerleri, düşünýän ýerleri bilmänşik bolýar. Hudaý bilmänşik bolmaýar, eý jemagatlar! Men bir teberrüken okşaýyn bu mübärek aýaty. وَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَلَا يَخَافُ ظُلْمًا وَلَا هَضْمًا Hiç gorkmaň diýipdir. Bir neferiň günäsiniň üstüne artykmaç günä hiç goýulmaýar diýipdir. Bir neferiň sogabyndan-da hiç kemeldilmeýär diýipdir. Magtymguly işan aýdýandyr, Ýagşy-ýaman eden işiň başyňa birin-birin gaýdyp gelse gerekdir diýip. Ýagşy-ýaman eden işiň başyňa birin-birin gaýdyp gelse gerekdir. Eý, nagat bir bir ýagdaýdan gözläňde begenilýär. Bir gün her kim hakyna ýetişýär. Bir gije başga wagyz gerek belki. Başga gürrüň gerek belki. Eý, her kim bir gün hak soralýar. Abraý aljak bolsaň artyk işle diýipdir köneler. Artyk işleýäniň padaşyny beýle gowy berilýär. Abraý aljak bolsaň artyk işle diýipdir köneler. Bir gije artyk işlänlerden eşdersiňiz bi meýdanda. Her kim sogap iş etse sogabyndan hiç kemeldilýän däldir. Ýene bir bar aýdaýyn, hoş bolup aýdýan, şübhesiz, şeksiz imanymyz bar bi gudrat kelama. Hudaýa şükür bir gün bar, her kim hakyna ýetişjek. Elhamdülillah. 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 Mydam bil, bilmänşik bolunsa, onda boljak däl ha. Şu dünýede bir niçe adamlar bilmänşik boluşýar. Bu gürrüňde aýdaýyn, asly meýdan gürrüňe girmäkäm. Eý jemagatlar! Hatda Ymam Agzam Ebu Hanifaň zamanynda gürrüň bolupdyr, bir iş etseň perişdeler bilýär diýip, bir iş etmän ýüregiňe alsaň perişdeler näjüre bilýärkan diýipdirler. Niýetini alýar biri gowy iş etjek diýip. Ýöne häzir edenak şony. Niýetini alýar bir biderek iş etjek diýip. Häzir niýetini alypdyr, häzir şol günäni edenak. Perişdeli bilýärmikam şony diýipdirler. Onda oňa ýene şo zamanda ulamalar jogap beripdir. Wah bir adam gowy iş etjek diýip niýetini alanda ýüreginden atyr kokyýar diýipdir. Perişdeleň meşamyna, perişdeleň burnunda şu ys alýan ýerine bir bende gowy zat niýetine alypdyr diýerler diýipdir. Biderek zat niýetine alsa, bir bahylçylyk, bir içigaralyk, bir myzahymlyk, bir ezýet, bir gyýbat, bir töhmet, bir biriniň aýbyny tapmak, Bir myzahymçylyk ýüregine alanda, ýüreginden porsulyk köküýär diýipdir. Munyň-a pälini ýaman etdi-aýt diýerler perişdeler bir-birine diýipdir. Aslan gymyldamana ýagdaý ýok-da. Gymyldamana, ýüregiň gymyldatmana hal ýok-da. Hudaýyň ýanynda näjüre perişdelere şeýle bolup dur. Rabbul Aleminiň ýanynda näme? Gelaýyň asly geljek gürrüňimize. Bu gijede jennet bilen buşlanan Hazreti Abu Ubeýde Hazreti Abu Ubeýde ibn Jarrah Hazreti Abu Ubeýdet ibnel Jarrah razyýallahu anh, Allah Tagala şu oturanlaň tarapyndan we soňra-da diňlejekleň tarapyndan Hazreti Abu Ubeýdäň ruhuny şad etsin. Hudaý Tagala mahşer meýdanynda mähebbet bilen bä biladammişdik diýip gollaşmak hemmämize nesip etsin. Hazreti Abu Ubeýdäni kim musulman edýär? Abu Ubeýde ir musulman bolupdyr. O ir äwwelki on bäş-ýigrimi neferleň içinde. Ir täze musulman bolanlardan. Yslam dini kökleriniň biri. Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň oglanlykda ýoldaşy, ýaşlykda ýoldaşy, pygamberlik berlenden ýoldaşy, Mekge-i Mükerremeden Medine-i Münewweräge gitýänçä ýoldaşy we mübärek ahyr demine çenli ýoldaşy we şu mahal-da mübärek ýatan ýerinde enemiz hezreti Aýşaň otagynda bileje ýatan ýoldaşy Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anh şonuň elinden musulman bolýar. Eý jemaatlar! Kän sahabalary deslaplykda. Abu Bekr Siddik musulman edýär. Jennet bilen buşlanan sahabalary Abu Bekr Siddik musulman edýär. Hazreti Sa'd ibn Abi Wakkas Abu Bekr Siddik musulman edýär. Abdurrahman ibn Awf jennet bilen buşlanan Hazreti Abu Bekr Siddik musulman edýär. Hazreti Zubeýr jennet bilen buşlanan Abu Bekr Siddik musulman etýär. Talhat ibn Ubeýdullah Abu Bekr Siddik musulman etýär. Asmanda Zünnureýn, ýerde-de Zünnureýn Hazreti Osman Abu Bekr Siddik musulman etýär. Hazreti Abu Bekr Siddik Abu Ubeýdany-da musulman etýär. Ýuwaşlykdan çemarap ýanlaryna baryp musulman etýänmiş. Dine çagyrýanmyş. Ýüreklerindäki gara ýel aýrylmagyna sebep bolýanmyş. Ýürekleri nur, ynsanlaň ýürekleri nurly bolmaga sebep bolýanmyş. Adamlaň kalbyndan millik tekepbirlik aýrylmagyna sebep bolýanmyş. Adamlaň ýüregi sapaly bolmagyna sebep bolýanmyş. Adamlar Hudaýyň yşkyna, yşkly meýdanyna girmegine sebep bolýanmyş. Osman Zünnureýn bir ynsanyka perişdeler ondan haýa etýänmişdik. Beýle bir haýaly adammyşdyk. Abu Bekr Siddik şony musulman etdi. Türkmen aýdýar, Abraý aljak bolsaň, artyk işle diýýär. Bular kän artyk işläpdir jemagatlar. Bu şuňky gürrüňde Hazreti Abu Ubeýde ony-da Abu Bekr Siddik musulman edýär. Eý jemagatlar! Eý hajy dädeler! Eý jowan dostlar! Kän gürrüňler, manalar aýdylyp dur. Soňralarda-da diňläň, howlukmanjyk ýekeje özüňiz otyrkaňyz. Şu gürrüňi belläp goý, ine şi. Gönenen adamdyr. Ölenden soň sogaby ölmesin. Kösenen adamdyr. Ölenden soň-da günäsi ölenakda. Gaýtaýdy. Gönenen adamdyr. Özi ölýä gitýä, häzir-de sogap yzyndan baryp dur-da. Kän adamlara gowulyk öwredip gidipdir. Kän adamlara gowulyk öwredip gidipdir. Kän adamlara gowulyk öwredip gidipdir. Özi ölýä gitýä, yzyndakiler şo gowulygy edip dur. Oň yzyndan sogap baryp dur. Bu ne beýle gönenen adam bolýar? Özi ölýä gitýä. Häzir-de sogaby ölenak. Ýogsa öldüň, özüň etýän işiň defternamaň baglanýar-da, onda-da birniçe adamlar bar, özi ölýä gitýä. Sogaby ölenak, häzir-de sogaby zol yzyndan baryp dur. Kän gowy adam, kän adamlary, adamlary gowulyga çekipdir. Kän adamlar kalplary salym bolmaga sebep bolupdyr. Ýürekleri nurly bolmaga sebep bolupdyr. Kän adamlaň ynsan bolmagyna sebep bolupdyr. Hudaý tanymaga sebep bolupdyr. Wah sadaja aýtsana, özüni tanymagyna sebep bolupdyr. Özüni tanan Hudaýyny tanar. Emma kösenen adamdyr. Özi öldi gitdi. Günäsi häzir-de ölenakda. Günä yzyndan häzir-de ýagyp dur-da. Kän adamlary bidereklik öwredip gidipdir. Kän adamlary bidereklik öwredip gidipdir. Kän adamlary günä öwredip gidipdir. Günäleň ýoluny öwredip gidipdir. Bir zenana bir gelin ýa gyz oglan ýa ulukan garry heleý kän gelin gyzlara günäň ýoluny öwredipdir. Özi ölýär gitýär. Öldi çüýrüdi. Gabryna häzir-de zor günä ýagyp dur. Allahy Züljelal şu mahal Ebu Bekr Siddigiň gürrüňini aýdyp dur. Ebu Bekr Siddigiň hormatyna sizi şu äpetden içerliňiz bilen dostlugyňyz bilen mahfuz etsin. Amin ýa Erhamer Rahimin. Nägadar adam ölünden soňda. yzyndan zol günä baryp dursa, eý, nagyt agyr zat. Başga gürrüň näme diýip aýtmaly bu gije. Zol şuny tekrar edibermeli. Abu Bekr Siddik özi dünýeden geçenden soň-da Nebi Ekremiň-ä gujagynda ýatyşma. Zol häzir-de sogap barar ýaly edipdir-de. Hany kim o biri? Abu Ubaýda. 28 ýaşynda bir jawan oglan. Ýanyna barypdyr. Yslam dinini düşündiripdir. Musulman edipdir. Ertir-de wädeleşipdir, palan öýe Wah derman Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň huzuryna eltip, gaýtadan Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň gollaşyp musulman bolupdyr. Kim boldy bu Ebu Ubeýde? Ine okap bereýin. Kimiň sözünden? Nebi Ekremiň sözünden. Nebiýur Rahmetiň sözünden. Aleýhissalatu wessalam. Aleýhissalatu wessalam. Aleýhissalatu wessalam. Hä näme diýipdir? Bismillahirrahmanirrahim. Arhamu ummeti bi ummeti Abu Bekr. Ve eşedduhum fi dinillah Ömer. Ve asdakuhum hayaen Osman. Ve akdahum Ali. Ve akra'uhum Ubey ibn Ka'b. Ve alemuhum bil halal vel haram Muad ibn Cebel. Ve afraduhum Zeyd ibn Sabit. Ve eminu hâzihil ummeh Ebu Ubeýdet ibnel Jerrah. Nebi Ekremiň sözi. Sahabalarymdan size tandaýyn diýipdir. Şägirtlerimden size tandaýyn diýipdir. Terbiýet tapanlardan size tandaýyn diýipdir. Meň ummatymyň içinde meniň ummatyma iň rehimlisi Ebu Bekr Siddik diýipdir. Iň rehimli ummata rehimlimişdir. Hudaýyň dininde adamyň ýüzüne galmaýan Omar diýipdir. Meň ummatymda çyn haýaly ol haýaly ki perişdeler-de şondan utanýanmyşda. Ol Osman diýipdir. Iki nefer dawager bolup, dawaly bolup gelende, ikisiniň-de ikisini diňläp, höwür zeriňlik bilen kazy bolmaga ökde Aly diýipdir. Kurany ökde Ubeý ibn Ka'b diýipdir. Halal-haram meseläni bilmäge Muaz ibn Jebel ökde diýipdir. Feraizlere bir adam dünýeden geçse mal bölmäni ökde Zeýd ibn Sabit diýipdir. We her kimiň, her toparyň, her üýşmeligiň iň ynamly, iň amanatdar, iň bir ynamly adam bardyr. Şu ummatyň iň ynamlysy Hazreti Ebu Ubeýdedir diýipdir. Pygamberimiziň sözüne. Ýagny ynamlylykda Hulefai Raşidinden-de öwdedir. Ýagny olaň bir hyýanaty-da barmy meger nauzubilla? Ýok. Din düşümini aýtjak bolýan. Hudaý Taala her kime bir nygmat beripdir. Şu nygmat, şu fazylaty olardan-da artykmaç beripdir-de. Amanata gaýym durýarrakmyşdyk olardan-da. Amanata gaýym durýarrakmyşdyk. Açygrak aýdaýyn. Jaa ahlu Najran ila Rasulillah sallallahu aleýhi we sellem. Fakalu ya Rasulallah ib'at ileyna rajulan aminan. Bir ýurtdan bir adamlar gelipdir. Ýa Rasulallah bize bir iň ynanýan adamyňy iber diýipdirler. Amin, ynamly. Gyryşjak, üzülişjek amanaty goýberjek gäden adamlar-da. Nebi Ekrem aleýhissalam aýdypdyr, La eb'atanna ileýkum rajulan aminan, hakka aminin, çyn ynamly adam ibereýin siz bilen diýipdir. Size gaşyn diýipdir. Festeşrafe lehel ashab. Hom Pygamberimiz aleýhissalam şeýle sahabalary gözläpdir-de. Hom sahabalar diňläň, hatda ýakulu ba'dul ashab ferafa'tu ra'si li uriyehu nefsi. Hom sahabalaryň bir towar kellen şeýdipdir. Özüni aýtdyrjak bolýan bolmaly-da Pygamberimize, sen maňa diýdirjek bolýan bolmaly. Öwüpdi-de Pygamberimiz ony. Çyn ynamly adam ibereýin siz bilen diýipdir-de Pygamberimiz. Oňam sahabalaryň her gaýsy märekede otyka, kellesini şeýleräk esdir. Men maha bir wagtda diýdigda. Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam aýdypdyr, Kum Aba Ubeýde! Abu Ubeýde tur ýokaryk diýipdir. Abu Ubeýde ýokaryk galypdyr. Oňam Nebi Ekrem aleýhissalam aýdypdyr, Hada aminu hadihil ummah, ummet-i islamyň iň ynamlysy şul adam diýipdir. Uzyn boýly, göwresi hor, emma uzyn boýly, derlewük, iki gerşi öwräk adammyş. Hazreti Abu Ubeýde. Göwresi hor, uzyn boýly, iki gerşi öwräk adammyş. Bu gürrüň näme diýip aýdýaň? Ine bir gürrüň aýdaýyn belli bolar. Gaýta aýdaýyn, bir hor, derlewük, uzyn boýly iki gerşi bireme öwräkmiş. Abu Bekr Siddik aýdypdyr halyfa wagtynda. Semi'tu Rasulallahi sallallahu aleýhi we sellem kale li Abi Ubeýde selase kelimat. Hezreti Ebu Bekri Siddik halyfa wagtynda ýanynakilere gürrüň berip duranmyş. Heý, oturanlar-eý diýipdir. Men Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamdan Ebu Ubeýdäň hakynda birküç keleme kep eşitdim diýipdir. Şolary meň hakymda dagy aýdan bolsa, bahaly-bahaly, gymmatly-gymmatly, gyzyl-gyzyl maýalardan düýelerden-de maňa gowrak şo kepler diýipdir. Maňa bahaly-bahaly, hüý, ulukan-ulukan diýe maýalary berseler-de, emme şo kef aýdylsa gowumy ýa, şu bahaly-bahaly gymmatly salym dim-dik maýalar diýeleri berilse gowumy diýseler, pygambaryň şu sözi gowy diýerin diýipdir. Oňam oturanlar sorapdyrlar, Eý, Resulullaň halyfasy, näme diýdi pygambarymyz Ebu Ubeýdäň hakynda? Onda ol-a bir gün üýşüp otydyk diýipdir. Üýşüp otydyk. Şo üýşmeleňiň içinde Ebu Ubeýde-de bardy diýipdir. Oňam Ebu Ubeýde turup gitdi diýipdir. Ebu Ubeýde turup gitdi, ýaňky adam-da uzyn boýly, derlewük, iki gerşi öwräk. Onuň turup gidenine, Eý, featba'ahu Resulullahi sallallahu aleýhi we sellem basarahu summa akbala ileýna. Şoň yzyndan Pygamberimiz aleýhissalam şeýle gözläp galdy diýipdir. Ol indi bir işden çürim çykyp gitdi. Her nämä gidipdir. Oňa Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ýuwaşjaçykdan şoň yzyndan gözläp Oňam sahabalara aýdypdyr, Inne hâhuna leketifeýni mu'mineteýni. Şoň öwräk bolup duran iki gerşini görýäňizmi diýipdir. Imandan tym-tykyz-a şo diýipdir. Şodur şu nury iman şoň gerşi diýipdir. Taryh ýatdan çykarmaz ýaly edip owadan aýtýar-da. Nebi-i Ekrem aleýhissalatu wesselam. Aleýhissalatu wesselam. Aleýhi atharut teslimati we tahiýat. Salamlaň owadany we kämili we ulusy şu oturanlaň tarapyndan Nebi-i Ekrem aleýhissalatu wesselama we Ebu Ubeýdaga bolsun. Şu iki gerşi görýäňizmi diýipdir, imandan tym-tykyz-da diýipdir. Hazreti Ebu Ubeýda. Jemaatlar bular iş bitiripdirler. Bular iş adamsymyşjyklar. Bular kef adamsy dälmişjikler. Bular gürrüň adamsy dälmişjikler. Bular ýöne nazar berýän adamlar dälmişjikler. Ýöne oňa muňa hakyl hakyl öwredip özleri hiç zat etmeýänlerden dälmişjikler. Ýöne oňa-muňa nazar berip, oňa-muňa hakyl beren bolup, özleri hiç zat etmeýänlerden dälmişdikler. Bulaň dilleri, bulaň kalp ýürekleri, ýüregiň eteginde syr bar, syrlary, syryň etegideki nury iman bolsun, şo durşy ýalpyllaglymyşdyk bulaň. Bulaň şo durşy ýalpyllaglymyşdyk. Nury imanyň üstünde ynsanyň syrry bar, syrrynyň üstünde kalby bar, kalbynyň üstünde dili bar, şo durşy ýalpyllaglymyşdyk-da. Muny Nebi Ekrem aleýhissalam aýtdy. Şoň öwe, öwe abanyp duran iki gerşi imandan doly diýipdir-de. Ahyrky Abu Ubeýdäň gürrüňini aýdaýyn, oňam bir ýeňiljek ders aýdaýyn. Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam namart dünýäni äpberende bir nefer halyfa bolmalyda. Abu Bekr Siddik aýdypdyr, Kum Aba Ubeýde, ubaýaka. Sen tur diýipdir, men seň menen gollaşjak, sen otur aga pygambaryň ýerinde diýipdir. Kum Aba Ubeýde, ubaýaka. Abu Ubeýde tur diýipdir. Pygamber ýerinde sen otur, men gollaşaýyn seň bilen diýipdir. Abu Ubeýde aýdypdyr, Ýok, yzy bar. Şony men pygamberimizden eşitdim, şu ümmatyň iň ynamlysy sen diýip aýtdy diýipdir. Mundan aňyrda näme söz bolsun? Gollaşjak seň bilen diýipdir. Abu Ubeýde aýdypdyr, Ma kuntu li af'al an usalliýe beýne ýedeý rajulin emerahu Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem. Ýok diýipdir Abu Bekr Siddik, bu bolmaz diýipdir. Pygamberimiz baka seni öwüp içirip ymam etdi diýipdir. Pygamberimiz baka seni öwüp içirip ymam etdi diýipdir. Ahyrky mübärek ömründe men seň öwgüňe geçip ymam bolup namaz okymaryn diýipdir. Üýüp duraryn yzyňda diýipdir. Pygamberimiz baka seni bir ymam etdi diýipdir. Indi men seň öňüňe geçip namaz okyp ymam bolmaryn diýipdir. Ýagny işi Nebi Ekrem aleýhissalamyň ýerinde oturmaga seň özüň laýyk diýdigi. Bular jemaatlar iş adamsymyş. Bular dünýeden geçip gidipdirlerden öňçä gaýdaýyn. Tä wagt, tä fursat, tä ömür baka zerre-zerre gadyryny bilipdirler. Zerre-zerre. Diňläň Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň sözüni, bir on dagyga ders aýdaýyn. Inşallah oham indiki hepde Hazreti Abu Ubeýdaň gürrüňiniň yzyny Allaha Züljelal towfyk berdiginden aýdarys. Kalen Nebiýül Mustafa sallallahu aleýhi wesellem Ýu'ta bibni Adam ýewmel kyýame. Feýekulu Rabbuhu jelle we ala, Eýne ma hawwaltuka? Eýne ma mellektuka? Eýne ma a'taýtuka? Feýekul, Ýa Rabbi, jema'tuhu we semmertuhu we terektuhu eksere ma ýekun. Feýekulu jelle we ala, Ma kaddemte fih? Feýenzur, felâ ýerâ kaddeme şeý'en. Feýenzur, felâ ýerâ kaddeme şeý'en, feleýse ýuraji'u lillâhi teâlâ ba'dehu. Kezâ fi'n-nihâye libni Kesir. Kyýamat günde bir adam boljak diýipdir. Hudaý Taala muhakeme edilýän ýere getirjek diýipdir. Oňam şol adama Allah Tagala aýtjak, Men seni kän saňa bir makamlar berdim, iliň içinde jaýlar berdim, hany olaň diýjek. Seni bir sendelide oturar ýaly zatlar goýdum, ýa din kürsisi, ýa dünýä kürsisi. Ymza edilýän ýerlerde goýdum, iş bitirilýän ýerlerde goýdum, hany o zatlaň diýjek. Saňa kän mal-mülk berdim, olar hem diýjek. Ol adam aýtjak, Eý Rabbym Allah, üýşürdim, ýygnadym, kän edip äpberip gaýtdym diýjek. Allah Züljelal aýtjak, Şolaň içinde eden işiň näme? Birje däne gowlugyň aýda diýdigi-de. Ömrüňde birje däne eden gowy işiňi aýt diýdi. Töweregini gözlejek hiç zat etmändir diýjek. Feleýse ýuraja lillahi taala ba'dehu huzura getirmäge indi jaýy ýok. Ömründe bir gezek bir tanyýan tanymaýana Hudaý üçin salam bermändir. Ömründe bir gezek tanyýa ýa tanymýa bir gezek Hudaý üçin aý gaharym ýuwdaýyn diýmändir-de. Ömründe bir gezek bir garyp adamyň aý şuny bir Hudaý üçin garyn doýuraýyn diýmändir-de. Ömründe bir gezek şul adam, şu musulmany men bir begendireýin, belkim bir gün Hudaý-da meni begendirer, Hudaý-a boş goýýan däldir diýmändir-de. Ömründe bir gezek bir aldyrap duran adama arkasyna kakyp, Hudaý arkaňdyr, beýtdirip özüňi gyssanyp ýörme diýmändir-de. Ömründe bir gezek bir mübärek Hudaý agzalýandyr, din agzalýandyr, nur seçilýändir, mähebbet seçilýändir, iman seçilýändir. Mende bareýin heý şo tak diýmändir. Ömründe bir gezek bir musulman adamyň aýtsa gurbanlykda ýa bärde giň ýerde bir palan ýerde bir musulman adam bar şoň salamyna bareýin diýmändir. Näme eden-de bolsa, halys göz üçin etipdir. Onuň-munuň ady-budy üçin etipdir. Hudaý üçin bir gezek etmändir-de. Ömründe bir gezek ýeke özi kenarda oturyp, Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah. Elhamdülillah, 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 Estagfirullah, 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 Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ömründe bir gezek kalbatda aýtmandyr. Eger birine dem bolsa o tada aýtjakdan. We Hudaý-da üstüne müňlerçe esse etip berjek. Hiç zat ýok diýip aýdar ýaly. Äkidaň diýjek. Ömründe bir gezek ýekeje kenara geçip, Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselamy ömründe birje gezek salawat okymandyr. Allahümme salli we sellim we barik ala abdike seýidina Muhammed we ala alihi we ashabi. Ýa öz salawat namaz okaýar. Allahümme salli ala Muhammed we ala ali Muhammed. Allahümme barik ala Muhammed we ala ali Muhammed. Bir gaýtar okyman. Birje gezek salawat aýdan nagy bolsa, iki elini galdyryp, men palan ýerde, palan depede, palan halwatda, palan tokaýda, palan otagymda salawat aýtdym diýip, ýokaryk galyp gygyryp aýtjakda. Zat ýok. Näme etmeli? Magtymguly şan nagat gowy aýtýa, Dünýede ýaman işdir, gury gelip boş gitmek. Dünýede ýaman işdir, gury gelip boş gitmek. Şoňa durşuna boş gitipdir. Eý jemaatlar! Bira häli bir mana kep aýdandyr. Birniçe adam ölýä gitýä, sogaby ölmeýär. Şu mahal pursatyň barka şolardan boljak bol. Gönenenler bular. Birniçe adamlar bar, ölýä gitýä, günäsi häzir-de ölenak, bidereklik öwredip, öwredip, öwredip gidipdir. Bigat gelin, gyz, erkekleri zaýalap gidipdir. Yzyndan-da günä ýagyp dur ol. Ondan bolmajak bolmaly. Bula bir manady, birini indi aýdaýyn. Pygamberimiziň sözi, Okysam indi wagt azalyp barýar. Ýene ýedi dagyga dagy wagtym bar. Pygamberimiziň sözi. Näme diýipdir? Ahlul ma'rufi fid dunýa hum ahlul ma'rufi fil ahira. Sadaja türkmençe mana aýdyň. Şu dünýede gowy adam, kyýamatda-da gowy adamdyr diýipdir. Nagat sada aýdylýar bu gürrüňde. Nagat dogruja aýdylýar bu gürrüňde. Şu dünýede gowy adam, kyýamatda-da gowy adamdyr diýipdir. Şu dünýede tanyş, kyýamatda-da tanyşdyr. Şuny ýatdan çykarma. Şu dünýede natanyş, kyýamatda-da natanyşdyr. Ýaz-da goý. Şu dünýede tanyş, kyýamatda tanyşdyr. Şu dünýede natanyş, kyýamatda-da natanyş, tanymaýan seni diýilýändir. Ýazyp goýuň, belläp goýuň, eşidip goýuň. Ýadygärlik belläp goýuň, belkem biz ölüp gidemizden soň yzymyza sogap bolup baryp dursun. Şu dünýede tanyş adam, meselem şu mahal biri-biriňizi tanyýaňyz, ertir-de görseňiz tanyýaňyz-da, kyýamat-da şo jürekde. Ýa içdi daşary çykyp salamlaşýaňyz-da, biri-biriň ofala, kyýamat-da şo jürek. Tanyýylmaýan kyýamatda-da tanyýylmaýan. Om näme diýjek bolýaň? Gönenen adam gowulara şu dünýede tanyş bolsun, wah gowulaň mahlugyň içinde gowulaň başyda Nebiýur Rahmet Muhammet Pygamber aleýhissalatu wessalam. Sen bir gezek Pygamberjana salawat aýt, derrew arşa ýetip, arşdan-da Pygamberimize berilýär. Ýa Pygamberimize berlip, o hem arşa täbil berilýär. Palanyň ogly falany şumat saňa salam aýtdy diýilýär. Ine sen pygamberiň tanşy-da. Ine tanyş bolduň. Günde ýüz gaýtar salawat şerifiňi aýdýaň, ine tanyşsyň. Şu dünýede gowulyk bilen tanyş, kyýamatda-da tanyş-da. Mundan açygrak nähili aýtmaly-aý? Salawat şerif. Nebi Ekrem aleýhissalam, gysgarak geçeýin. Ýene biri, iki-üç hepde mundan ozal aýdandyryn. Garyp-gasar gözlemek. Garyp-gasaryň tanşy. Çyn mätäç adamlaň tanşy. Kyýamat güni Allah Taala aýtjak birniçe çyn sabyrly gowy garyplara aýdyljak, Saňa ýagşylyk edenleň elinden tut diýip. Saňa ýagşylyk edenleň elinden tut diýip. Şo meýdana bar jemaat ýöwde. Şo meýdana bar jemaat ýöwde. Şo meýdana öwde bar jemaatlar. We bi meýdanda häzir Hudaýa şükür bizden tökenenak. Indiki hepde, aňyrky hepde, aňyrky hepde, ömrüm bar bolsa zol şulary aýdybermeli. Aý şu ýylyň özüni şony aýt şu gürrüňleri tekrar edibermeli. Bir derman söz aýdaýyn oňam bir gysgaja kyssa aýdaýyn tamam edeýin ony. Gysgaja. Iki-üç hepde mundan ozal geçendir bir beýik welileň biri. Samargantda geçipdir. Hazreti Hajy Ubeýdullah Ahrar Kuddise sirruhuş şerif. Patyşalar bilen oturyşýanmyşdy. Höwri maldar welilerdenmişdi. Beter maly-mülki känmişdi. Beýik öwlüýalaň biri. Bişezhet sadaka kän etýänmiş. Öýünde saçak ýazylýanmyş. Garyp-gasarlar girýänmiş. Iýip-içip bolanlaryndan soň saçagyň başyna gelip şolaň agzyndan galan naharlardan iýýänmiş. Ohamyň bir salamyna barýar. Beýik alymlaň biri Hazreti Abdurrahman Jami diýilýär. Görüpdir, Äh, muň kän haýrat etişini, muň kän ýagşylyk etişini, muň kän sadakalar etişini, ölenden soň yzyndan sogaplary ölmeýärler-dä olar. Oň içinden aýdypdyr, Eý, bu gadar zol, israf etmän dükan saçan, ýöne israf ýok içinde. Gije diş görüpdir ýaňky Abdurrahman Jamy. Mollaly-da bir kitabyny okyýar oň Molla Jamy diýip. Dişinde mahşer meýdan bolupdyr, kyýamat bolupdyr. Ýaňky şägirt diýäýin-de, ýaňky Sofijan, ýaňky Abdurrahman Jamy, ýaňky weli, beýik weliden diş görüpdir. Ýok, kyýamat bolupdyr. Mahşer meýdan hemme kişi turugly. Indi bir ýerik barýarlar üýşüp. Bir adamsy diş göreniň elinden tutup, Sen meň bilýäňmi, dünýede kak bir kündügim alyp gitdiň, beren dälsiň. Şony bermeseň gögermerin seni diýip ýagşyp duranmyş-da. Dähret gylynýan kündügi. Bilýäňmi diýipdir. Men kündügimi alyp beren dälsiň diýipdir. Ohm indi hesap-kitaba gaşyn barýarlar-da. Bir-de aýdypdyr, Heý, birje kündükden çürim beýdip durma-da diýipdir. Aglapdyr, ýalbarypdyr. Jan meni utançly etme diýipdir. O oňa sogap gerek. Oňa-da günäsigi boýnuna dakdyrjakýa. Oň günäsini muňa dakylmaly, muň sogabyny oňa bermeli. O-da gögermän duranmyşdy. Şeýdip indi diş görtdi. Şeýdip duka deňelerinden Hazreti Hajy Buzurg, Hazreti Weliýullah Ubeýdullah Ahrar deňelerinden geçip barýarmyş. Indi dişde kyýamat. Görse. Eý, Abdurrahman Jamy diýipdir. Bi näme seň eliňden tutup dur diýipdir. Onda men dünýede kam kündügini alypdyryn, täwil bermändirin diýipdir. Oňam ol kündügiň eýesiniň elinden tutupdyr. Men dünýede kam diýipdir, kän dowarlar, diýeleri sadaka edipdim diýipdir. Sen şuň kündügini geçseň diýipdir, bir goýun beren sadakamyň sogabyny seňkä deýin diýipdir. Bir kündük girdi, bir goýun girdi diýipdir. Oňam o-da, Bir goýnuň sadakasyny maňa berjek bolsaň-a kündükden geçeýin diýipdir. Bolýa diýipdir, men Hudaýyň ýanynda hesap-kitaba gitmek bolanda aýdaýyn diýipdir. Elini goýberipdir. Oňam ýaňky Hudaýyň dosty Abdurrahmany Jamyň elinden tutupdyr. Şu günden çürim o dünýede ýagşylyklar kän etdim diýipdir. Oňa çili oýanypdyr, görse diş görüp duranmyşdyr. Şu günden çürim men işleri bitirip goýdum diýipdir. Ine biziň meýdanymyz şu dünýe. Allahy Züljelal siziň ýaşaýşyňyzy nur, imandan doly etsin. Derman derman sözler, mana mana sözler, jennet jennet sözler eşdensiňiz, Hudaý sizi şolaň ähli etsin. Bir Alham üç Kulhuwalla okaýlyň, il gün watanymyz we hemme musulmanlara doga edeýliň. Berekella size wagt goýup geldiňiz gönenme gürrüňlerdi eşitdik. Dostlaryňyza-da düşündiriň, hemsaýalaryňyza-da düşündiriň. Boş mugt bikarlykdan ömrüni geçirip otyr. Okaberiň. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.